Salam eli hormatly adamlar. Garaşda baky betarap yurdumyzdaky täzelikleri we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal welaýatyna iş taparyna bolup, Türkmenistanyň senaatçylary we telekeçileri birleşmesiniň Sahawatly hojuluk jemgyýetiniň derwedi etragynyň çägine gurulan täze mallarçylyk toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilen mübareka ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, atalarımızın ahlasını arzu eden, enelerimizin göz yaş döküp umid eden, bu berkarar devletimizi hasem östürmekte beygi işler durmuşa geçiriyen, halkımızın esretli, bağtiyar, bol elin durmuşta yaşamaklar için giyice unnil alad ediyen, hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň jany sag, başy dik ýurda awat bolup, halkymyzyň bähwi üçin alyp barýan işlerimiz marawat bolsun. Yurdumyzyň telekeçilerine ýakyndan ýardam berip, olara ähli şertler döredip berýän, arkada prezidentimiziň ak pata bermekligi bilen Ahal welaýatynyň derwedi etragynyň çägine ýerleşýän mallarçylyk toplumynyň açylmaklygy gutly mübarek bolsun. Halkymyzy et süýdi önümler bilen üpçün etsek, şunuň ýaly toplumlaryň höwri köp bolsun. Hormatly prezidentimiziň baş bolmagyny, gudratly we keramatly toprağymyzda ýaşaýan her bir türkmen raýatynyň ruhunyň belend kalbynyň arasy hyjugynyň joşgyny basynyň dik masgala ojagynyň awat bolmaklygyny Allah Tagalanyň özü miýesler eýlesin. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli halkymyzy bir basa jemläp belend tepkitler alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdana halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun, türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbil alamin. Yurdumyzda ähli putoklarla bir hatarda telekeçilik ösürmäge, o hojalyny ýokary götürmäge uly üns berýär. Ine bugün bolsa derwedi etragynyň çägine uly mallarçylyk şeýledir ýokymly iýmendiren kärhanany gurduryp bulunmagy bersinler. Onuň üçin siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz belend bolsun, hormatly prezidentimiz. Mehriban arkadam Ahal welaýatynyň derwedi etragyna gelmeňiz bilen her bir gadamyňyz artgaly getirsin, döwlet getirsin, bagyt getirsin. Mehriban arkadam Ahal welaýatyny siziň berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne yurdumyzda her bir amala aşan zähmet ýeňişleri siziň kämil paýgasyňyzdan ýitiýäningizden göz başalýar. Hormatly arkadam, siziň milli täze o maksatnamaňyz esasyny o hojalygyny ösürmekde hem-de telekeçiler pudoklaryny ösürmäge uly üns berildi. Döwrawat täze owalar gurulmak bilen täze mektepler, çağalar bagy, saglyk öýleri hem-de din jarşdoloklary döredilýär. Bir näçe deshalar gurulup ulanmaga berilýär. Zawodlar, fabrikler, bir näçe kärhanalar, ýaşlanmada bir neçe iş ýerleri bolup hyzmat edýär. Mehriban arkadaşım, halkymyz üçin şu giýjegini ýerlensiz çekýän zähmetiňiz üçin Taňry alkasyn. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, mehriban arkadaşım. Döwlet esasy bugün konu işor adamlarymyza, telekeçilere gaty uly berýär. Asla siýasatyň bir ilýe tutulýan oglanyň biri. Şoň esasynda mene bir senaatçylyň, telekeçiliň hem birleşmeni öğretdik. Olaram gowy iş alyp barýarlar, hem diňe bir ýurdumyzda däl, hem daşar ýurtda dawraya gadar başladylar. Çykarýan önümleri bilen daşar ýurtda öz işgörlerini duşýarlar, maslahatlaryny geçirýärler, ferýärler, hemine gurnaýarlar. Iqtisadiýaty muhim ugurlary boýunça, pudoklary boýunça uly işler alyp barýar. Hem döwletem we tarapyndan şunňaly gowulara gollaw berýär.
Eginlikli harz veriyor, halktan boşa diye. Onun ahal olaytını Göktepe tarafından meyve şiirlerini gönderiyen Fikir Kerhana o da bir oğladı. Mahallarsılığına gösteriyor, bundan böyle gösteriyor. Onun için açılayan yokumlu iyi mal için o da kovu toplum olur. Bir yerdeki açılayan topluma meselelenen bir yerde 500 olaya iri saklamal minimum geçiyor. 2000 tonna süt ve süt önümleri etine önümleri önden içinde kerhana var. Elbette olan bir arpalayan bir siyasetimiz var. Adı kopsuluğu. 50 litreliğine bağlarla üstünü yetirir bölümler. Aşağıvatta da bunun Fevda Amerika'nın açıyalar bir işe uğurlamadı. Karıştırdım 15 yıllığı. Geçen hepte de bir Kovur Fevda Amerika'nın açtılar. Ulu oyuncu Kia, Hyundai Motors Fevda Amerika'nın. O da bir esas neyme adamlar için. Esas maksat neyme? Maksat gelecekte ne iyi yurdumuzda, halkımızda her bir rayatını sunarak boleliğin, eşretine, yaşayış durmuşu. Havadan hem bahçer durmuşun ödönemi mesela. Sonra ben beğeniyorum. Sonra şimdi bir işe uğra adamlara da ben çoğunluğu öz minnettarlığım bildiriyorum. Çok işler ediyorlar. Bundan beylikler eder deyip ben umut ediyorum. Öz yağdaylarınız qoğum Yazılımı. Yaşlığa maslağadına tayalık görüyorsunuz mu? Ne teklifleriniz var olsa, bir sorunuz var, aydın. Onu sağlıkta uğraşalım. Sağ olun. Belin maksat tuttun, bıradı yettin. Yeryüzüne yaydın şöhratı şanı. Bugün güzel sehran, rızkalı yaylan. Yetim büyüdüm, ak uluğum mekanı. Bu yerlerden keman tapıp rızkalı. Bereketi artar Türkmen törünün. Süt katıklı, sarı yağlı meskeli. Meskeli bu yerler, tayyarı. Barın bakar, suya yakar, sahavatli mikana. Her bir göğe rızkal paylar, sahavatli mikana. Süt kaymaklı, bal kaymaklı, sahavatlı mekana. Ayran peynir, sarı yağlı, kerametli, sahavatli mekana. Arkadan sayısında güller aşağı mikana. Çiğner ak yolları açanlar. Arkadan baykazın dünyanın kaçanlar. Devlet kuşu halkın bağrına koşanlar. Sen bilen halkımı öyle var ya arkada. Sen bilen halkımı öyle var ya arkada. Sen bilen halkımı öyle var ya arkada. Mahallatçılık toplumunun önemli kuvveti yılda 2000 tonna süt ve süt önümlerinin şehride 30 tonna et önümçülüğüne barabardır. Dervede etrafının abadan dayhan birleşinin çağına yerleşen teri deskanın kuruluşu için 9 hektar yer bölünüp berildi. Şehride onun ıhtiyarına o temlik ekinlerini yetiştirmek için 400 hektar meydanı var. Onun 308 yarım hektarına yorunca, mekkece un ve arp ekildi.
100 hektar ola yere bolsa, hojalygyň geçiler üçin otimlik ekinler geçirilýär. Täze toplumyň açylmagy bilen bir ýerde ýüze goly iş orunlarynyň döränligi bellenmäge münasipdir. Hormatly prezidentimiz mallarçyk toplum bilen tanışlygyny geçileriň saklanýan bölüminden başlady. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Men Jumanazar Mämedow. Şu maldarçylyk toplumynyň mallukmany, Äkran arkadaşymyz. Bugün siz şağa adamymyz bilen biziň maldarçylyk toplumymyzy ak patagy bilen açyp ulanmagy berdiňiz. Biz maldarlaryň begenjimiziň çagy ýok. Hormatly prezidentimiz, maldarçylyk toplumynyň äkli zähmetleri, işgärleriniň we öz adyndan size köp sag bolsun aýdýarys. Äkran arkadaşymyz. Biz şu gün şu wagt toplumyň geçi bölüminde bu ýerde Şweýsariýanyň zanen tohum geçileri, şeýlede öz ýerli geçilerimiz ýedilýär. Toplumda Türkiýeden getirilen zanen Şweýsar tohumyna geçileriň 268-si bar. Şweýsariýanyň zanen jilwetiniň adyny eýe bolan bir geçiler süýt berýän mallaryň arasynda iň naýbaşlary hasaplanýar. Onun süýdüniň ýokumluk derejesiniň ýokary bolmagy bu geçileriň bütün dünýä ýaýramagynyň esas sebebidir. Döredilen ajaýyp mümkinçilikler üçin veterinar Lukman hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Äkran arkadaşymyz, biziň maldarçylyk toplumynda işlemek üçin, diňe almak üçin äkli şertler we mümkinçilikler döredilen. Hormatly prezidentimiz, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe beýlek budaklarlaryň bir hatarda telekeçiligi östirip, döredýän şertleriniz, berýän kömek goldaglaryňyz üçin size ýene döwürge köp sag bolsun aýdýar. Ýa arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, başyňyzdyk ömrüňiz uzak bolsun. Milli liderimize tanışlygynyň başynda Şweýsar tohumynaky geçileriň yerli şertlere uýgunlaşmagy bilen içkin gyzyklandy. Olaryň yerli mallardan tapawudynyň nähilligi bilen gyzyklanyp, ony ilmi taýdan öwrenmekligiň peýdaly boljakdygyny hormatly prezidentimiz nyktady. Şu wagtda ýüňdewarjy tejribeleriň öwrenilmeginiň zerurdygyna hormatly prezidentimiz üns çekdi. Soňra döwlet başlarymyz geçileriň sagylýan bölümine barıp gördü. Salam Mähriban arkadaşymyz. Men Anna Täçgeldi Baýbaş mallarçylyk toplumynyň geçsän bölüminiň tamamçysy. Hormatly prezidentimiz, bugün bize Ahal welaýatynyň derwede etrawyny çäginde siziň gollaryňyz bilen bina edilen bu mallarçylyk toplumyny açyp ulanmagyny bereniň üçin size tüýsüregimizden sag bolsunmy aýtýar. Bu ýerde biz ýaşlara işlemäge iş orunlary döredilen. Tagymçynyň aýtmagyna görä, zanen tohumyna geçiler ýokary süýt berjiligi bilen tapawutlanýarlar. Meýlim bolşaly geçiniň süýdüniň bejerjilik ukyby ýokarydyr. Onda köp sanly biologik düzümler, şol sanly vitaminler, amino kislotalar, adam tüňüne zerur bolan beýleki mikroelementler bar. Geçdiýdi çağlar üçin, ullar üçin üren peýdalar. Ol aşgadan içige üýkün, galkan görnüşli merketellerini bejermekde ulanýar. Mundan başga da geçdiýdinden gaýmak, ýağ, peýnir ýaly önümleri almak bolýar. İşlemäge döredilen amatly şertler üçin sagymçylar hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Mähriban arkadaşymyz, bize şeýle ajaýyp detkalar gurturyp ulanmagyny bereniň üçin size tüýsüregimizden sag bolsun aýtýar. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işiňiz rawatjyn gahryman arkadaşymyz. Toplumda dörlü görnüşdäki goýunlaryň mürkedildi. Gisar we sarjy tohumdaky döwürleriň iti üçin niýetlenenleriniň 60 kilogramdan 90 kilograma çenli ýetýänleriniň bardygy belläliklidir. Täze mallarçylyk toplumynyň çägine döwlet başlarymyza dünýäniň köp sanly ýurtlarynyň iti üçin niýetlenen tohumdaky gara mallarynyň yerli tohumlar bilen çakışdyrylyp, biziň howa şertlerimize uýgunlaşan sygyrlaryň bir näçesi görkezildi. Bir ýerde Gollandiýa, Fransiýa we Kuba tohumyna sygyrlaryň gatnaşmagyna ýetişdirilen mallaryň häzirki döwürde agramy 850-900 kilograma barabar bolan sygyrlar bar. Şeýlede bir ýerdäki sygyrlaryň agramynyň 1400 kilograma çenli ýetenleriniň bardygy barada gurrun berildi. Döwlet başlarymyza netijeli tohumçylyk seçki işiniň ähmiýetligini bellemek bilen ýurdumyzda bu gurrun ilmi esasda işiň ösdürilmeligini nyktady we bu wagtda degişi ýolbaşlara bir näçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz mallarçylyk toplum bilen tanışlygyny dowam edip, sagylýan sygyrlaryň saklanýan bölümine geldi. Assalamu alaykum Mähriban prezidentimiz. Men Rejen Gaýtmyrazow. Şu maldarçylyk toplumynyň tamamlyk tutup saklanýan bölümini çopany. Milli liderimiz çopan bilen bolan söhbetleşikde sygyryň bu görnüşiniň aýratynlyklary, olary saklamak üçin döredilen şertler hemde mallaryň iýmitlendirilişi bilen gyzyklandy. İşlemäge döredilen çeýli mümkinçilikler üçin çopan hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Bir bölümde işleriň häzirki döwrüň talabyna laýyklykda gurulmagy ýokary netijeleri üçin edýär. İşleriň sazlaşygy öýrenimleriň köpelmegine şert döredýär. Azyk bolşulygyny döretmek hormatly prezidentimiz tarapyndan kefiýetlenen mühim meseleleriň biridir. Bu wezipeleriň oňun çözülýänligi gowanyjydyr. Gurrun edilýän orada köp taraply işleriň netijeleri beslenýänligi aýdyn hakykatdyr.
Sonra hormatly prezidentimiz toplamyň nobatdaky bölümine barıp, sygyrlary sagmak işiniň alınıp barlyşy bilen tanışdy. Salam, mehriban arkadaşımız. Hoş geldiniz bizim şu sagym bölümüne. Men Narul Öretiyewa, şu mallatçylyk toplumynyň sygyr sagym bölüminiň sagymçysy. Hormatly arkadaş prezidentimiz, bugün bize Ahal vilayetiniň derwede trabynyň çägine bina edilen mallatçylyk toplumyny açyp bulanmaga berenimiz üçin size yüreğimizden sağ bolsunuz aýtýar. Bu mallatçylyk toplumyny bize netijeli işlemene ähli şertler we mümkinçilikler bar. Şeýle de gelin gyzlarymyza täze iş orunlaryny döretip berdiňiz. Mehriban arkadaşymyz, bize şeýle ajaýyp defan gurturup bereniňiz üçin size köp sağ bolsunuz aýtýar. Canınız sağ, ömrünüz uzak, işiniz rowat bolsun mehriban arkadaşymyz. Hünärmen hormatly prezidentimiz de täze toplumda işlemäge döredilen mümkinçilik üçin öz hoşallygyny bildirip, bu toplumyň has öňdewarjy enjamlaryň üpsün edilenligi barada hormatly prezidentimize gurrun berdi. Hemde şol enjamlaryň işleş aýratynykları bilen tanıştyrdy. Bir enjam häzirki zaman süýt önümçiligi bilen meşgullanýan hojalyklarda giňden ulanýar. Ol netijeligi, ygtybarlygy, tagym yerleriniň enjamlaşdyryşy we ýokary geçerjilik ukyby bilen tapawutlanýar. Gurrundaşyň başyna hormatly prezidentimiz alnyan süýdüň meçherleri onuň hil derejesi bilen gyzyklandy. Mälim bolşaly, sygyr süýdi inni bir näçe müňillikliň dowamyna adamlaryň iýmitiniň esasy bolupdyr. Häzirki döwürde süýt beýleki oba hojalyk önümlerinden has giň gaýrany hasaplanýar. Ola ýokary sarpejlik käsgitine edir. Süýdüň ägirtuli berhizlik we bejerjilik ähmiýeti bar. Süýdüň düdümi beýleki önümleriň küden ýokarydyr. Bu bolsa onuň ady kymmatlygynyň ýokardygyny şertlendirýär. Onda 50'den urak mikro ve makro elementler var. Olaryň hemmesi insan üçin zerur düdümlerdir. Sygyr süýdüne esasan kalsi, magni, kali, natri, fosfor, klor we kukurt, şeýle-de fosfat, strat we chlorit ýaly duzlar var. Sygyr süýdi dürli görnüşdäki süýt önümlerini, şol sanyna çağırar iýmitiniň bir näçe görnüşlerini taýýarlamakda peýdalanýar. Yergelen aýtsak, bir ýerde oturdulan enjamlar süýdüň hil derejesiniň pete gaçan halatyna işlemegini betedýänligini bellemeli. Şeýle-de enjam arkaly saglan süýt belli bir gaba goýulyp, ol desine 4 derejä çenli sowudylýar. Bu bolsa süýdüň ýokary hilini üpjün edýär. Mundan başga da sagym tamamlanandan soň tutuş enjam awtomatlaşdyrylan usuly doly ýugulýar. Hormatly prezidentimiz toplumda rehmet çekçek hünärmenleriň iş tejribelerini hasa artdyrmaklary üçin bu gurda ýöňdewarjy ýurtlary